Türkmenistan'ın prezidenti 30 Mart'ta Oğuz Huzurluk toplumunu ösürmek hakkında maslahat geçirip, vice-premier Efenmurat Orazgelliyev hemde Oğuz Huzurluk ministri Magtumuli Bayramdurdiyev käýinç we bir käýinç ıgran etdi. Bu käýinçler global koronavirus aladalar sebäpli goňşy ýurtlar bilen aradaky şirketleriň yapylan we bazarlardaky ady önümleriniň has kymmatlaryny wagtyna gawat geldi. Gurbanuly Berdimuhammedow 24 Mart'ta geçiren iş maslahatynda hem o senagat toplumynyň işinden nägiledigini bildirdi we içerki bazarlar haryt bilen üpçün etmegi tapşyrdy. Tadakanyň maglumatyna görä iş maslahatyny topragyň hasyllygyny ýokarlandyrmak, yer suw terişdelerini oýlanşykly peýdalanmak baradaky meseleler ara-aranyp maslahatlaşyldy. Şu aralykda ýurdun regionlaryndan we paýtagtdan un, ösümlik ýagy ýaly ilatyň esasy bolýan ady gönümleriniň barha gytalýany we gymmatlaýany barada aladaly habarlar gelip gowuşýar. Döwlet başçysynyň maslahatda yer almanyň, gök, bakça ekinleriniň we beýlek Oğuz Huzurluk ekinleriniň ösdürilip ýetişdirilýän meýdanlaryny artdyrmak barada görkezme berdi diýip döwlet eýçiligine näşir habar berýär. Emma bu maksat üçin goşmasy näçe ýeriň berilejekdigi aýdylmaýar. Azyklyk önümleriň öndürilýän mukdaryny köpeltmek barada tawşyryk gowa çekiljek meýdanlaryň artdyrylan we paýta planynyň öňkü ýyllarda gagaranyny köpeldilen ýylyna gawat gelýär. Şeýle de önüme önürjüler üçin ähli şertiň döredilenligini gaýtalayan prezident buğdaýyň, gowasanyň we gök bakça ekinleriniň bol hasylyny östürip ýetişdirmek üçin daýhanlary zerur mineral dökünler bilen üpçün etmegi tapşyrdy. Bu tapşyryk prezidentiň ýurtda 1 milliard dollardan gowrak serişde urulan kal dökünler kärhanasynyň işiniň 3 ýyl bäri ýola goýulyp bilinmeýänligini, Türkmen Hime Döwlet Konserniniň garaşylan netijelerin çykmaýanlygyny boyun almagynyň ýa-da berildi. Bir ýyl öň 2019 ýylyň aprelinde pazygaly ýagdaýda aradan çykan ýazgy we jurnalist Amanrat Bugaýew ömrüniň soňky ýyllaryny baryp görmek, hünärmenler, daýhanlar bilen gürleşmek esasyny ýurtdaky suw deskalarynyň düşen ýagdaýyny, ulanılan ekrançylyk suwlarynyň ekologiýa ýetirýän ziýanyny hemme taraplaryň öwrenigi we adatlygy ençemegedek interwiu berdi. Onun pikirçe, ýurdun ekrançylyk we maarlarçylyk şol sany balykçylyk budawynyň problemalary diňe adyk däl, eýsem milli howpsuzlyk meselesi bolup durýar. Emma Türkmen häkimetleri Adatlyk radiosynyň üstü bilen pikirini aýdýan hünärmenleriň yer, suw, daýhan hukuklary, mejbur häkimet baradaky belliklerine açyk reaksiýa bildirmeýär. Birinji gün geçirilen maslahatda hem bu problemalar agdalmady we Berdimuhammedow anyk sanya delil getirmeden suw serişdelerini rejeli ulanmak üçin köp şertleriň döredilýänligini aýtmak bilen çäklendi. Emma muňa garamazdan bu işleriň netijesi bazarlarda az görünýär we resmileri gönü gelen käýinçden, bir käýinçden we işden osatylmakdan häzir bu neçenli gorap bilmeýär. Döwlet habargurlugynyň sözleri bilen aýdylsa, bellenilen özgörtmeleri durmuşa geçirmek diýip günleri pes bolmagyna galýar.